Çeşmelerin habarına göre yurdun ehli dukanlarına zayalanan porsan eti satyalar. Bu hareketlere göz yetiren yurdun raýatları nalazy ýagdaýda et önümlerden ýüze vurmaga mecbur boldular. Şeýle hem haramdan näresmi kararyna ýerine ýetirip inni halk iýmet önümlerini alan wagtlaryna nowut üstüne wurş söwüş bolmazlygy üçin dukanlaryň ýakynynaky ýerleşen hususy howullarda zerur zatlary satmana ruhsat berilenligi barada maglumat geldi. Emma şol bir wagtyň özünde Haramda Berdi Muhammedowyň tohumy we ýegenler üçin hiç hili iýmet önümi we sotsial şäklendirmeler ýok. Olara degişli restoranlar we kafe dukanlar öňkü düzgünle işleýärler. Olar üçin täze önüm we irimişler bilen hem baglanşykly mesele ýok. Bu ýagdaýda yurdun ilaty şüle beşirip miwa geçen wagty haramdaň uruw tohumlary gitdigiçe halkyň arkasyndan baýap şagal meslegine toy toylap ýörler.